Salam gadyrdan illeşler. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiňiz. Siziň baryňyzda Rabbimiziň merhemetini, söýgüsini, bereketlerini we dinçligini biri bar Hudaýymyzdan dilegler edip, bugünkü gepleşimide başlaýaryn. Siz nähili miweleri ýeme halaýarsyňyz? Her adam her hili miwe önümlerini ýeme halaýarlar. Elbette her bir miwe ağacından bitýär we şol miwäniň önmegi üçin köp adamlar zähmet çekýärler. Bagwan ýeri işläp, taýynlap, dökün berip, miwe berjek agaç ekýär. Oňa bejergi berip, timarlap, garaşyk edýär we wagty gelip, miwe berýän agaç öz mewsümine miwesini berýär. Miweli agaç oturdan adam hökman onuň gowy hasyl bermegine garaşýar. Dogry dälmi? Muňa meňzeşlikde Hudaýa iman eden adamyň durmuşynda hem gowy miweleriň bolmagy gaty wajypdyr. Bize iman berip, gutuluşuna, bereketlerine eden Hudaýymyz biziň durmuşymyzda köp miweleriň bolmagyny isleýär. Hudaý bizi yaratmagynyň maksady hem biziň Hudaýa bolan imanyň döreden dogrulygyna ýaşap, gowy häsiýetlerimiz we gowy işlerimizden ugur alan gowy miweleri öndürmemiz üçin we olar arkaly Hudaýyň adyny şöhratlandyrmamız üçin Hudaý bizi yaratdy. Her birimiz Hudaýyň şalygyna miwe getirmeli bolan miwe berýän agaçlar bolmalydyk. Emma biziň özümiz, öz güýjümize Hudaýyň bizden isleýän durmuşyny ýaşap bilmedik. Çünki Adam atanyň Hudaýa boyun bolmazlygy bilen biziň barymiz Hudaýdan daşlaşdyk. Netijede ýaşaýşyň we gowy bereketleriň çeşmesi Hudaýdan aýryldyk we gurap barýan agaçlara, tikenler haşal otlara meňzeş boldyk. Ýöne Hudaý öz merhemeti, rehim şepaгаty, söýgüsi we maksadyna wepalylygy bilen bizi bu ýagdaýdan halas etmek wadasyny berdi we bizi özüne İsa Mesih'te gaýtaryp getirdi. Şonuň üçin İsa Mesih Rabbimiz Yahyanyň hoş habary 15-nji babda şägirtlerine ýene-de ene bu üzüm agacı baradaky tymsal aýtdy. We bular arkaly olara we bize nädip çyn miweli durmuşda ýaşap biljek demede öwredýär. İsa Mesih ine şeýle diýdi: Men hakyky üzüm agajydyryn we atam bagwandyr. Ol meniň miwe bermeýän her bir şahamy kesip taşlaýar. Miwe berýänini bolsa, tämiz bolar ýaly we köp miwe berer ýaly timarlaýar. Meniň size aýdan sözüm arkaly siz bir eýäm tämizsiňiz. Mende ýaşaň, men hem sizde ýaşaýyn. Üzüm agajyndan aýrylan şaha öz-özünden miwe berip bilmeýär. Menden aýrylsaňyz, siz hem miwe berip bilmersiňiz. Men üzüm agajydyryn. Siz şahalarsyňyz. Kim menne, menem onunla ýaşasam, ol bol miwe berer. Siz menden özüňe hiç sad edip bilmersiňiz. Kim menne ýaşamasa, kesilen şaha kimin taşlanyp gurar. Guran şahalary bolsa ýygnap, oda yakarlar. Şu taýda İsa Mesihiň aýdan sözlerine käbir zatlara önüs berip geçeliň. İlki bilen İsa Mesih hakyky üzüm agajy mendirin diýe. Şeýle diýmek bilen İsa Mesih'ten başga hiç kimiň hakykat däldigini görkezýär. Ýagny başga ýerde hem İsa Mesih näme diýipdi? Yol, hakykat we ýaşaýyş mendirin. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez. Şu taýda İsa Mesih özünden başga hiç bir hakykatyň, ýaşaýşyň, ýoluň ýokdugyny aýdyp, özüniň Reb Hudaýdygyny görkezýär. Çünki bu İsa Mesihiň aýdanlaryny ýöne insan bolan ýa-da ýöne peýgamber bolan biri aýdyp bilmez. Eger İsa Mesih hakyky üzüm agajy bolsa,
Onna yalan olan üzüm ağacının misaly hem bar. İsa Mesihiň özüne üzüm ağacı diýmegine düşünmemiz üçin Hudaýyň ýazgylarynyň başga da köp ýerlerde bu üzüm ağacı misalyny ulanyşyny öwrenmegimiz bize ýardam eder. Üzüm ağacı diýilen misaly Hudaýyň ýazgylary köne ähde hem ulanýar. Köplenç üzüm ağacı diýip Hudaý özüniň saýlap seçip emele getiren halky Israila ýüzlenýär. Misal üçin İşaya peýgamberiň kitaby 5-nji babyň 3-nji aýatyna ýazgy şeýle diýär. Söýgülime üzümçilik hakdaky söýgü nagmamy aýdaýyn. Mes toprakly depede söýgülimiň üzümçiligi bar. Onu agdaryp daşlardan aras salady. Saýlama üzümler ekdi. Ortasyna gözegçilik diňini dikdi. Üzüm sykmak üçin çukur gazdy. Üzüm hasylyna garaşdy. Emma ol ýabany üzüm berdi. Başga bir ýerde Zebur 79-njy babda hem ine şeýle diýär. Bizi dikel ey hökmürewan Hudaý. Yüzüň nur saçsyn, halas bolaly. Üzüm nahalyny sen Müsirden getirdin. Milletleri kovup onu oturttun. Sen onun üçin taýýarladyň topragy. Ol kökürüp doldurdy ýurdy. Şu taýda Hudaýyň Israil halkyny üzüm ağacyna deňeýänligini görýäris. Hakykatdan hem eger ýazgylary dolgyna öwrensek, Hudaýyň nädip gelecekdäki maksadyny berja etmek üçin iman atamyz Ibrahymy bir ýat ýurtdan çagyryp, ondan bir saýlanan halky emele getirmegi wada edenligini we wadalaryna ynamly bolup, Ibrahimdan Israil halkyny çykaranlygyny we Israil halky arkaly bolsa, özüniň ajaýyp maksatlaryny, kanunlaryny adamzady aýan edenini görýäris. Aslynda Israil köp miweler bermeli bolan we biri var hak Hudaýa bolan imanlaryndan ugur alan mukaddes we dogruçul ýaşaýşlary bilen bütün dünýäniň halklaryna biri var Hudaýy tanatmalydylar. Olaryň çyn imandan ugur alan dogruçulluk miweler arkaly bütün milletler Hudaýa ýakynlaşmalydylar. Ýöne Israil halky Hudaýyň bu garaşan miwelerini öňürüp bilmediler. Hudaýyň çağırışyny ret etdiler. Dürlü günälere baş urup Hudaýdan daşlaşdylar. Olaryň bu ýagdaýy barada Yeremiýa kitabyna Hudaý ine şeýle diýär. Ekipdim seni iň oňa tohumdan. Saýlama üzüm ağacı hökmünne. Eýsem nädip sen? Azyp öwrüldüň ýabany üzüm ağacyna. Ýuwsaň da aşgar bilen özüňi, sürtseň de köp sawyny. Durandyr huzurumna. Ýazygyň tagmasy. Muny hökmürewan Reb aýdýandyr. Israil halky bir ýabany üzüm ağacy ýaly boldular we Hudaýyň islenlerini berja edip bilmediler. Ýöne Hudaý wadalaryna wepaly galdy. We Israil muny başarmasa da Israil'in üstü bilen dünýä çykaran halaskar İsa Mesih arkaly bu maksadyny berja etdi. Ýagny İsa Mesih Hudaýyň isleýän we maksat edinen kämil we mukaddes üzüm ağacy kimindir. İsa Mesih yer ýüzüne göklerden inip gelip Hudaýyň talap eden kämilligini we mukaddesligini öz durmuşyna berja etdi. İsa Mesih günäsiz durmuşda ýaşap, kämil taglymatyny we gudratdyr alamatlaryny, ajaýyp işlerini adamzada görkezdi. Dünýäniň nuru kimin ýagtylygyny adamzada saçdy we bular arkaly Hudaý şöhratlandyrdy. Indi bolsa İsa Mesih'e iman eden her bir insan, ýagny hemme milletlerden ibaret olan, özüne wepaly boljak, köp miwe getirjek bir halk döretdi. Şonuň üçin İsa Mesih men hakyky üzüm ağacydyryň we atam bagwandyr. Men üzüm ağacydyryň, siz şahalarsyňyz diýe. Dünýäde hak Hudaýdan ýaly edip görkezilýän dürlü dinler, dürlü insan düşünjelerine eýeren, miwe berjek ýaly görünýän
agaca meňdeş ýollar bardyr. Ýöne olary ýakyndan öwrenip, tananymyzda olaryň miwelerini seredip, olaryň hakyky üzüm agacı däldigini, ýagny hak Hudaýdan bolmadyk dinlerdigini görüp bilýäris. Eger Hudaýyň özüniň saýlap seçip alyp, orta çıkaran halky Israil, Hudaýyň kämilligini we mukaddesligini ýaşap bilmän, ýawany üzüm agacı ýaly bolan bolsa, onda başga orta çıkan her bir din hem ýa-da ýörelge hem hakykat däldir. Hakyky üzüm agacı däldir. İsa Mesih Rabbimiz hakyky üzüm agacıdır. Ona iman edenler bolsa, miwe berjek şahalardır. Eger Hudaýyň isleýän hak imanny we dogrulukdan uguralan bol miweli durmuşa eýe bolan insany bolmak islesek, onda hakyky üzüm agacı İsa Mesih'e iman etmeliyiz. Ona degişli bolmalydyr. Onunla ýaşamalydyr. İsa Mesih'in getiren üzüm agacı misalyna biz Hudaýyň ajaýyp häsiýetlerini we işlerini görýäris. Ilki bilen miwe berjek hakyky üzüm agacyny Hudaýyň özü üçin etdi. Biziň özümiz ýa-da başga bir zat üzüm agacı bolup bilmedi. Hudaý özüne baky bolan gudratly sözüni yer ýüzüne iýerdi we mukaddes ruh arkaly kalbymyza täsirini ýetirmek arkaly bizde oňa bolan iman oýardy. Bu imanymyz netijesinde biz bu bol miwe berjek hakyky üzüm agacı İsa Mesih'e degişli boldyk. Munda biz Hudaýyň söýgüsini, merhemetini, rehimdarlygyny görýäris. İkinciden, ata Hudaýymyz üzüm agacı barada alada edýän ajaýyp bagwandyr. Gowy bagwan üzüm agaçlaryna gowy garaşyk edýär. İsa Mesih näme diýär bu barada? Men hakyky üzüm agacydyryn we atam bagwandyr. Ol meniň miwe bermeýän her bir şahamy kesip taşlar. Miwe berýänli bolsa, tämiz bolar ýaly we köp miwe berer ýaly timarlaýar. Meniň size aýdan sözüm arkaly siz bireýem tämizsiňiz. Şu taýda ata Hudaýyň işini görýäris. Birinji bilen, bagwan bolan Hudaý miwe bermeýän şahalary kesýär we miwe berýänler şahalary bolsa, bol miwe bermek üçin timarlaýar. Köplenç üzüm agacyndan köp miwe almak üçin kış paslyna üzümüň ähli uzyn şahalary dolu kesilýär. Muňa pudamak, timarlamak hem diýilýär. Gowy miwe berjek şahalary kiçellip, guru bolanlaryny kesýärler. Timarlaýyş geçirýärler. Wagtly-wagtynda aladasy edilip, timarlanan üzüm agacı köp bol miwe getirýär. Ata Hudaýyň maksady İsa Mesih'te bolan imanlary timarlamakdyr we bular arkaly olaryň bol miwe getirmegidir. Hudaý nädip bizi timarlaýar diýip soraýansyňyz. Ilki bilen gelin timarlamak bolanda näme gözeňinde tutulýandygyny belläp geçeliň. Timarlamak diýenne Hudaýyň biziň häsiýetlenmedi, durmuşumyzy, edýän işlenmedi, imanymyza laýyk etmekligini, ýagny biziň her birimiziň İsa Mesih'e meňdemegimizi gazanmagydyr. Hudaýyň her birimizden isleýäni kämil we mukaddes bolan İsa Mesih'e meňdemegimizdir. Muňa bolsa dowamly mukaddeslenme hem diýilýär. Ýagny iman eden günümizden başlap Hudaý bizde isleýän häsiýetlerini emele getirýär we bulara päsgel berýän zatlary biziň durmuşymyzdan dürli ýollar bilen aýyrýar. Muňa başgaça Hudaý ýoluna terbiýelenmek hem diýilýär. Hudaýyň bu timarlamak işi ýene-de bir çakyr çukur bolup duran daşdan odan bir heykeliň ýasalyşyna hem meňdeşdir. Heykel taraş daşy dowamly dürli gurallar bilen ýonyp, aras salap, soňunda bir owadan heykel ýasaýar. Muňa meňdeşlikde Hudaý hem bizi timarlamakda dürli gurallar ulanýar. Hudaýyň ilki bilen biziň durmuşymyzda ulanýan gurallarynyň biri hem Hudaýyň mukaddes ýazgylarydyr.
Hudaý mukaddes ýazgylar arkaly bize nirede düzeliş geçilmeligini görkezýär. Bu ýagdaýda Hudaýyň ýazgysy ýene-de ýüz görülýän aýna hem meňleş. Başga ýagdaýlarda bolsa, biziň günäli düşünjelerimizi, höweslenmemizi Hudaýyň sözi paş edip gylyç kimin bizi kesýär. Ve başga ýagdaýlarda bolsa, şifa verici melhem kimin biziň yaralanan ýerimize çalynyp bize şifa berýär. Hudaýyň ýazgylaryna ulanyp bizi timarlaýşy barada ýazgylarda ine şeýle diýilýär. Mukaddes ýazgylaryň ählisi Hudaýyň ilhamy bilen ýazyldy. Olar öwretmek, günäh edýänleri paş etmek, ýola getirmek, dogrulukda terbiýelemek üçin peýdalydyr. Şeýdip Hudaýyň adamy haýyr işleriň ählisine taýýar we kämil bolar. Ýewrelere hat 4-nji bab 12-nji aýatda hem Hudaýyň sözi canly hem täsirlidir. Her bir iki yüzlü kılıçtan keskirdir. Ol can bilen ruhy, bogunlar bilen ýiligi iki bölýändir. Kalbyňdaky ähli pikirleri we niýetleri aýan edýändir. Ata Hudaýyň gowy bagwan hökmüne iman edenleri timarlamakta ulanýan başga bir zady hem durmuşdaky kynçylyklar, synaglardyr. Hakyky üzüm agacı bolan İsa Mesih Rabbimize imanymyz arkaly çyndan galýarsmy ýa-da ýok. Muny köplenç durmuşdaky kynçylyklar we synaglar hem keskitleýär. Eger bizde çyn iman bolsa we biz durmuşymyzyň her ýagdaýyna Reb Hudaýa bil baglasak, onda kynçylyklar bizi imanymyzda berkemäge we bizde Hudaýyň isleýän häsiýetlerini emele getirmekde ýardam edýär. Mysal üçin daş töweremizde bize yamanlyk edýän gıýbatymyzy edip, bizi gowy görmeýän adamlaryň bolmagy, olar ýaly bolman, tersine sawurly bolmak, bagyşlamak, hatta düşmanlarymyzy hem söýmek häsiýetlerine bizi emele getirmäge ýardam edýär. Bu sebäpden kynçylyklara uçranymyzda ýa-da bizi şeýle dürli synaglar gurşap alanna Hudaýdan başgalaryň üýtgemegi ýa-da bu kyn ýagdaýyň aýrylmagyny ilki bilen soraman, ilki bilen Hudaýyň bu ýagdaýda özümize näme öwretjegini aýan etmegini dilek edip soramalydyr. Hudaýyň bizi bagwan kimin timarlamagynyň ýagny terbiýelemeginiň maksady barada ýazgy bize ine şeýle diýär. Oglum, Rabbiň terbiýesine biperway bolma. Onuň käýincine ruhtan düşme. Çünkü Rab söýýänini terbiýeleýändir. Kabul eden perzendine temme berýändir. Terbiýelenmekde çydamly bolun. Çünkü Hudaý sizi öz perzendleri kimin terbiýeleýär. Eýsem, haýsy ogla atasy terbiýe bermeýär. Başga da 1 Petrus 1-nji babda hem şeýle diýilýär. Häzirki wagtda gysga wagtlaryň synaglara duçar bolup, gam gussa bassaňyz da bu synaglaryň siziň imanyňyzy berkidýändigini bilin. Hatta pany altyn hem otda saplanyp synalýanlar. Şeýlelikde altyndan has gymmatly bolan imanyňyz synagdan geçip İsa Mesih aýan bolanna size övgü we şan şöhrat getirer. Her bir ýagdaýymyzda Rabbimiz Hudaýyň biziň üçin niýetiniň we maksadynyň gowudygyny ýatda saklaň. Çünki hatta kynçylyklarda hem Hudaý olary biziň bähbidimiz üçin ulanýar. Ata Hudaýyň ikinji bir işi miwe bermeýän şahalary kesmegidir. Şahalary kesmek diýenne özlerini Hudaýa iman edýärin öýdüp de durmuşlarında imana laýyk miweleri bolmadyklary, yalan imanda ýaşaýanlary iň soňunda Hudaýyň höküm etjekdigini we olary baky dowzak oduna ýakjakdygyny aýdýar. Bu ýerde biz Hudaýyň adalatly höküm edici biridigini görýäris. Bu sebäpden miwe bermegimiz gaty wajypdyr. Bu gepleşimizde öwrenýän İsa Mesihiň özü barada hakyky üzüm agacı diýip öwreden tymsalyna biz esasy pikirin bol miwe getirmelidigini görýäris. İsa Mesih biziň onna bolmak arkaly
köp miwe getirmegimizin aladasyny diýe. Çünki wajib zat miwe vermeli bolan agacyň miwe öňürmegi. Ol agacyň owadan yapraklary ýa-da owadan şahalary üçin hiç kim üzüm agacyny ekmeýe. İsa Mesihiň gürüňine diýen miweleri näme? Çyn imandan ogur alan miweler ilki bilen adamyň häsiýetinde başlanýar. Hudaý biziň bir iş edip görkezip ýa-da nähildir hyzmaty berja edip miwe öndürmegimizden öňürti biziň häsiýetlerimize seredýär. Çünki çyn imanlynyň häsiýetlerine, ýagny kalybyna özgörlüşik emele gelmeli. Sebäbi gowy işleri ýa-da Hudaýa bolan hyzmaty adamlar dürli maksatlar bilen edip bilýärler. Mysal üçin adam Hudaýyň ýoluna gowy işleri etmegi ýa-da hoş hawary ýaýratmagy ýa-da imanlar ýygnagyna dürli hyzmatlar etmegi öz şan şöhraty, ad awra üçin hem, adamlara göz üçin hem edip bilýär. Başgalar Hudaýyň ýoluny gazanç ýolu hasaplap, şahsy gazancı üçin hem edip de bilýärler. Ýa-da Hudaýyň öňünde gowy işleri bilen onuň bereketlerini gazanaryn diýip de şol işleri edip bilýär. Emma Hudaý biziň gowy işleri we oňa bolan hyzmatymyzy aýdyp geçen bu zatlarymyz üçin etmegimizi islemeýärdi. İsa Mesihe bolan iman arkaly biziň kalbymyzda emele gelen özgörlüşikler, ýagny häsiýetlerimiziň Hudaýyň häsiýetlerine meňzemegi arkaly gowy işleriň we Hudaýa bolan hyzmatyň emele gelmegini isleýär. Ýazgyllarda miwelere başgaça ruhy miweler hem diýilýär. Bu barada Galatiýalylara hatda şeýle diýilýär. Mukaddes ruhyň miweleri bolsa şulardyr: söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabırlylyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, özüňe erk edip bilmeklik. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. Efeslere hat 5-nji bab 9-njy aýatda hem şeýle diýilýär: Dogrudanam ähli ýagşylyk, dogurluk we hakykat nuruň miwesidir. Ýöne biz öz-özümizden miwe getirip bilmeýäris. Miwe getirmek üçin ilki bilen nur bolan İsa Mesihe degişli bolmalydyr. Şonuň üçin İsa Mesih şeýle diýipdi: Menne ýaşaň, men hem sizde ýaşaýyn. Üzüm agacyndan aýrylan şaha öz-özünden miwe berip bilmeýşýäli. Menden aýrylsaňyz, siz hem miwe berip bilmersiňiz. Men üzüm agacydyryn, siz şahalarsınız. Kim mende, menem onunla ýaşasam, ol bol miwe berer. Siz menden üzüňe hiç saat edip bilmersiňiz. Miwe getirmek üçin üzüm agacynda bolmaly. Hakyky üzüm agacı bolsa İsa Mesihdir. Bu sebäpden eger İsa Mesihe Reb we halaskar hökmüne iman etmedik bolsaňyz, onda günähliňizi boyun alyp, olar üçin towba edip, İsa Mesihiň göklerden inip gelen halaskärdigine, yer ýüzünde kämil we mukaddes insan hökmünde ýaşap, soňra biziň günälerimiz üçin mukaddes kanuny we janyny haşda berendigine, soňra ölümden 3-nji günü direlenine we göklere gidip, şol yerden ýene de dünýäniň soňuna, gudratyna we şöhratyna, dünýäni höküm etmek üçin gaýdyp geljekdigine iman edin we Mesih'däki gutuluşuňyzy kabul edin. Şonu hakyky imana, ýagny hakyky üzüm agacyna degişli bolarsyňyz. Soňra bolsa biz iman edenler dowamly İsa Mesihe iman edip ýaşamalydyr. Ol bilen Hudaýyň mukaddes ruhy arkaly ýakyn aragatnaşykda bolup, onuň ýazgylaryndan okap öwrenip, ruhy taýdan imitlenip ýaşamalydyr. Her gün ol bilen doga dileklerde aragatnaşykda bolup, ondan öwrenmelidir. Onu ýaşasak we ol bizde ýaşasa, onu durmuşymyzda Hudaýyň isleýän miweleri bolup biler. Bu dünýäde boşlukda ýaşaman, her bir gowy tarapdan iýiz galdyryp, Hudaýyň şöhratlandyryp ýaşap biler. Onu ne edip galmaklygy ýene bir gezek gaýtalap geçelim. Birinciden, İsa Mesih'de galmak üçin oňa bolan iman etmemiz gerek. İkinciden, dowamly onuň merhametinden dolmak gerek.
Üçüncüden, dynygysy doga dilegde bolup, ona bağlı olmamız gerek. Dördüncüden, onun öwredenlerini, mukaddes ýazgylardan öwrenip, tawşyryklarını berja etmemiz gerek. Şonda Hudaýyň mukaddes ruhy arkaly bizde İsa Mesihiň diýen bol miweleri emele geler. Gadyrdan dostum, mähriban imanly doganym, İsa Mesihsiz hiç kim Hudaýyň isleýän miwelerini berip bilmez. Onsuz biz hiç zat edip bilmeýäs. Bu sebäpden Rabbimiz İsa Mesih'e gelin ve ona olan imanınızda galın. Çünkü ondan ayrılsanız ya da ona değişti bolmasanız, onunla ağaçtan ayrılan şahaların guuraýşy ýaly guurap başlarsınız ve guuran şahalarda miwe hem bolmaz. Üzüm ağacından ayrılan şahalar kimin bolup guuramak ve miwesiz bolmak gaty howply ýagdaýdyr. Çünkü bu ýagdaý bizi höküm edilmäge getirýär. İsa Mesih'e iman etmezlikde miwesizlik bolar. Çünkü bilşimiz ýaly İsa Mesih bizim ýaşaýşymyzyň çeşmesidir. Hakyky üzüm ağacıdır. Ondan başga da imanly bolup da günäli durmuşda ýaşamagymyzy dowam etsek, ya da imanymyzy boğyan zatlara durmuşumyzda yol versek, durmuşumyzda Hudaýdan başga her bir zady ýokary tutsak, onda miwesizlige we ýaşaýyş çeşmesi bolan İsa Mesih'e olan imanymyzdan daşlaşyp bileriz. Eger bularda towba edip Rabbe öwrülmesek, onun tawşyryklaryny berja edip ýaşamasak, netijede guuran şahalar ýaly bolup galyp bileriz. Beýle bolmaklygyň bolsa, gaty elhençligini İsa Mesih ýatlady. Kim mende ýaşamasa, kesilen şaha kimin taşlanyp guurar. Guuran şahalary bolsa ýygnap, oda yakarlar. Guuran şahalar ýaly bolmagy men öz durmuşymda islämek. Menim pikirimçe şeýle ýagdaýy hiç kim hem isleýän nädir. Kim guuran şahalar ýaly oda yakylmak isleýär. İsa Mesih'i ret edenler, kesilen şahalar kimin guurar ve soňunda dowzak oduna taşlanar. İsa Mesih'i değişti bolmadyklaryň höküm gününde hiç hili umytlary ýokdur. Bu bolsa iň howply bolan ýagdaýdyr. Bu sebäpden gadyrdan iýleşin. Eger sen İsa Mesih'i şu wagty çenli ret edip gelen bolsaň, onda bu barada ýene bir gezek oýlan. Çünkü Hudaý senin helak bolmagyny islemeýär ve bu sebäpden sen bizim programmalarymyza gawat geldin ve bular barada eşidýärsiň. Hudaýyň Mesih'däki bu gutuluşyny, ýaşaýşyny, nuruny ret etme. Gadyrdan imanly doganlar, biz bol, köp miwe getirýärismi? Ya da durmuş aladalary, günäler, dünýäniň höwesleri bilen başagaýy bolup, Rebden uzaklaşyp, miwesizlikdemi ýaşaýarys? Bu sözler arkaly Hudaý bize hem ýatladýar we Rebbe ýakynlaşyp, onda ýaşamagymyzy we bol miwe getirmegimizi isleýändigini bize ýatladýar. Gelin hemmämiz ine bu birinji Zeburda aýdylan mövsümini bol hasyl berýän agaç ýaly bolalyn. Rabbin kanunyna lezzet alýan. Giýje gündüz şol barada oýlanýan bagtydyr. Ol erwetleriň maslahatyna gitmeýär. Günäkärleriň ýolundan ýöremeýär. Ýaňsylaýjylaryň arasynda oturmaýar. Ol akar suwlar ýakasynda ekilen, miwesini mövsümine getirýän, yapragy solmaýan agaç kimindir. Ähli edýän işi oňuna bolýar. Amin.